Bu dabaranyň ahyrynda Türkmenistanyň Prezidenti Saparmyrat Türkmenbaşy Eýranda ýaşaýan türkmenleriň wekilleri bilen duşuşdy. Bir wagtlar men size gelemde şu Gazanjykdan Gyzyletrege demir ýoly siz bilen birikdirerin diýýärdim. Birazajyk ýetişmedik. Tejen tarap o taýlaryny etdik. Çärjew, Kerkini etdik. Häzir gutarýar şu ýyl. Olaram bir 400 kilometr bar. Nesip bolsa täze ýylyň başyndan şu ýolam gutararys bir ýylyň içinde. Demir ýolumyz, gara ýolumyz bolsa, gaz akymlary gitse, neft akymlary gitse, Bender Türkmen port bilen Türkmenbaşy portunyň arasynda gämi gatnap, arkaýyn öz ýurduňyzda ýaly iki ýurtda-da gezer ýaly şert dörederis inşallah. Hatemi doganym bilen oňat ylalaşyklarymyz bar. Ýakynlarda nesip bolsa şol oktýabryň 27-sine 8 ýyl garaşsyzlygymyza barar. Şonda nesip bolsa muň bilen şu 21-nji asyrda gatnaşyklarymyzyň adam gatnaşyklary, mal gatnaşyklary, akyl gatnaşygy, medeniýet gatnaşyklary, din gatnaşyklary hemmesini ederis. Ýöne hiç bir özümizem bularyň içine goşulmarys, bularam bize goşulanak. Hudaýa şükür. Goňşy Alla berýär. Türkmenlerimiz aýdýar, ýer almakaň goňşyny al diýýär. Onuň üçin bir taryhda adamzat döräli bäri şu halk gadym halk türkmen halky gadym halk. Türki halklaryň içinde iň gadym halk türkmen halky biziň ahyrymyz. Onuň üçin ähli adatlarymyz, dinlerimiz, oýunlarymyz, medeniýetimiz ol aňyrdan gelýär. Bular bilen öň gatnaşan ýerimizem bar. Indi 21-nji asyrda türkmenler hemmämiz agzybir bolalyň. Hemmämiz bir bu taýda ýurtda üstünlik bolsa muňa begeniň. Bizde üstünlik bolar, oňa begeniň. Erkin gatnar ýaly, aňyrda-da mülk ediner ýaly, öý tutunar ýaly, iş eder ýaly ýigitler, oglanlara mümkinçilik berjek men ýörite. Nesip bolsa Duşuşygymyzy hatam ölenden soň, gelenden soň kararda ýazarys ony. Onuň üçin agzybirligi saklaň. Magtymguly beýik akyldarymyzy bizem sylap düýn Gerkez obasyna bardym. Muzeý bar. Garrygalada ýatyp gaýtdym. Dem alan ýerleri onuň. Hä. Sumbaryň boýunda bir gije ýatyp gaýtdym, ýatlap gaýtdyk, bir aýat-töwir etdik obasynda. Bu taýda-da türkmen halkynyň adyndan siziň hemmäňize uly salam iberýän. Düýn maşynly gaýtdym, şu ähli Gökdepäň, Bäherdeniň üstünden, daglygyň üstünden, Nohuryň üsti bilen, Garrygalaň içi bilen hemme adamlar size uly salam iberdiler. Türkmenleň ýaşulularyna, türkmen halkyna hemme salamlary Ýetiriň diýip aýtdylar, men size ýetirýän. Bu ýurduňyz indi siziň ata ýurduňyz Türkmenistan bitarap ýurt. O ýurdy goralyň, saklalyň, ol gerek bolanda hemmämiziň ata watanymyz. O watanam dünýäde ykrar edildi, bitarap döwlet diýip, parahat döwlet diýip, uly işler edýäs. Nesip bolsa türkmeniň Ruhnamasyny sizem teklipleriňizi berseňiz Ataga üýşüňde bir türkmeniň ruhuny 21-nji asyrda arassalalyň. Munda haramlyk bar bu kä ýerde, munda ogurlyk-jumurlyk bar, munda bir bidunçylyk bar, dini birazjyk terk edenler bar. Şolar hemmesi toba eder ýaly şu ýylyň aýagynda ähli türkmen ýaşulularynyň maslahatyny geçirjek. Oňa ne sizem, on adam sizem özüňiz saýlaň iberiň. Şol maslahaty üç gün geçirjek. Müňýyllygyň asyr çalyşmagyň öňüsyrasynda uly toý etjek. Ýaşulular gatnaşyň bize on sany adam ne özüňiz saýlaňda. Bizde bir 2000 adam da gatnaşýar oňa. Şo taýda uly döwletli maslahatlar etjek türkmen 21-nji asyrda onuň ahlak ruhy nähili bolmaly? Nämäni biz bir ýerden alyp dursa günümize ters gelýär, adatymyza. Nämäni ýatdan çykaryp durus, nämäni ýaňadan gaýtalap getirjek, näme täze asyrda müňýyllyk çalşanda türkmen indi gylyjyna daýanmaly däl, akyl-paýhasyna daýanmaly diýip aýtdym ýaňy. Hä, şonam şo taýda ykrar etjek. On ýyl Türkmeniň ykdysadyýetiniň, adamlaryň, maşgalalaryň ýaşaýşyna çenli hemmesini nesip bolsa. Türkmenistanyň ösüşini on ýylda ölçäp, her ýylyny bilip, halkyň nähili ýaşaýyş düzgünini ösdürmek barada-da gowy netijeli maslahatlar etjek.